Merhum Hajy Kerimberdi ahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň agydasy dört mezhebe paýbent bolup, we ýene şu dört mezhepden çykmasynlyk we hususan mantykadäki türkmen doganlarymyzyň hanefi mezhebe paýbent bolmaklygynyň hakynda. Şondan men häzir aýyp bolaýyn. Biziň seleflerimiz zähmet çekipdirler köp. Müdewwen edipdirler, fykhy müdewwen edipdirler. Ondan soňra şol fukahalar ähli hadys bolupdyr, fukahalar bolupdyr. Fukahalaryň içinde-de dört mezhebi hak şu dört mezhebiň içinden çykmaz diýipdirler. Hawa. Hawa. Ondan soň hemmesi şu dört mezhepde Hanefi, Şafi, Mäliki, Hanbali bolup şeýle gelipdir şu mahala çenli. Indem mekdepde okulsa, tedris hem edilse medarislarda şu mezheple ýörite kitaplar hem müdewwen hemme zat amada. Täzeden bir zähmet çekip orta getirmeli zat ýok. Şolaň özi şu fitne zamanda, şu fesat zamanda, kyýamat ýakyn zamanda, şoň özi bize kafi. Fe kullu haýrin bittiba'i men selefi, men selef. Şony pikirlenip, aý şolaň bize oýnadyp goýany bize kafidir diýip, oglanlary-da okatsak, gyzlary-da okatsak biz-ä ömrümiz şu hala geldi. Häli bu gün şu hemmesini bilmänem duramzok. Yhtylaflarynda gördügem, bildigem, kitaplarynda gördük. Ondan soňra hatda Hyjaza gidip men o taýlarda-da gürrüň etdim. Mekge, Medine olarda-da bu taýdan giden mollalar bilen, zatlar bilen. Hiç bir üýtgeşik zat gürrüň şuň üstünde-de, kitaby sünnetiň üstünde. Şu kitaby sünnetiň daýrasyndan çykmasa, Şunuň içinde-de şu dört mezhep erjah, rajyh hasyp etdirler şuny. Hawa. Haýsy birinde bolan adam şu haky, hakyda şu. Hawa. Diýip agyda bolup gelipdir şu mahala çenli. Hawa. Indem biz şu agyda bile gidiberenimizde, şu taýýar bolup duran, bişip duran aşy iýiberenimizde näme zelel çekýär? Özümiz meselem bir zat 1400 ýyldan soňra bu tabuat indi özümizden bir zat terjih beren bolup, özümizden bir zat muňa goşan kişi bolan bolup, palan palan diýipdir, beý diýipdir, eý diýipdir diýmäge, o-da bir bir ähliýet gerek o zatlary hemme adamyň işi däl. Işi, hawa. Hadyslary saýlamak, kowullary terjih bermek, rajyh merjuhy bilmek hemmäň işi däl, ony hemme kişi başarmaýar. Hä. Onsoň şu gürrüňler ara gelmeli gürrüň däl şu zamanda. Şu fitne zamanda. Şu öňki mülewwen bolup duranlaryň özüni halka, şu bişip duran aşyň özüni halka paýlap oturmaly Hudaý diýip ýagny. Hä. Şaýat biz iştiba işler, şaýat biz bilmek, şaýat meselem bir hawa bir Nadanlykdan, bilmezlikden bir hawa, bir ugursyz zatlaryň üstünden baryp, biz hiç bu gürrüňleri etmedik, aslan hiç wagt ömrümizde okydygam, şu mahala çenli häli gün şu wagtam ders okudasym gelýär, başarsam. Höwesimiz şu okuw boldy, zat boldy. Görmeli adamlary-da gördük, gaýry mukallat-da gördük, hemmesini-de gördük. Şony oň körüň okudybersene.